Assalamu alaykum dostlar, hemmelerize. Mana bugünler yurdumuzda havanın ısı mövsümleri devam etdi. Mana şunun ýany bilen biz bugün Fariýat vilayatynyň Hançarbag ulus Çäkmeni Faýan diýen kışlagyna geldik. Mana bir ýarym böýreniň suwy şyryň ýerasty suwlary. Mana görýäsiň terede suwlarlar gurulan. Şu hesapdan mana görýäsiň palizler, böýren gögönümler juda hem bir ýokarda. Mana Antoýda hemişe hawa ısı gelýär, hiç bir gögönüm ýok diýip köp adamlar pikirine batýar da. Badiler atıyor ki Antoy hemişe guğrayı hiçbir gögönüm yok diyorlar. Bana şükür Hudaý görýäsiň Antoy'un Hançarbag ulus hem Çäkmen Paýan obaty ýygurlada şu mantyklaryň hem de tokul mantyka diýen bilen hem ýerinde göýüklük bar ýerde. Bana görýäsiň tarapy gawlar bu ýyl juda hem bir ýaxşy bir şekilde hasyl beren we munyň has hem aýratlygy eşdim. Yani tokul mantykanyň gawun tarapy hatam şirin diýorlar da. Aslında men bu ýere gelişimiň delili mana özüm akyrede bolamdan soň o ýere barýan tarapy gawlar hemme şirin. Awala hoş gelipsizler. Mana polizlar yani. Avvalo men tanıştırdım. Ustad Muhammad Nasim diýdiler. Çäkmende şu ýerde 3-4 ýyldan beri poliz ekenmen. Şu wazipany etamen. Neçe ýyldan beri şodan köp öwrenmizde şükür fazla Huda bir hil jaýlardan suwlar köp. Nimadan kada suwny ýaxşy beren bile. Bala suwy şirinligi hiç kam ýok. Zamlary baland. Hop. Ha Ustad Nasim köp ýaxşy. Indi bu ýerde närekam gawun taraplar görýäs juda hem bir ýaxşy şekilde hasyl beripdir. Bazardan çykarýarsyň. Bazardan inşallah bir 10 günden çykarys. 10 günden. 10 günden inşallah etiş galar. Ha köp ýaxşy. Indi bu ýerde başga ýeke bir taraply gawundan başga näme hasyl bar berde? Näme? Ba, mana arpa ba. Arpalar näme suwna bolan? Arpalar arpaň şu köbeň suwna bolan. Hawa. Dostlar mana görýärsiň suw bolsa hemme zat bolja eken. Suw mana şu ýerde görýärsiň hyrmana köp ketdi hyrman mana şu banyň suwuna bolupdyr diýerler da. Bu ýyl gerçi biraz gynansa hem ýagyngerçilik hem kem boldy. Amma şunçalyk ýagyngerçiligiň kemligine garanda hem bu ýeri görýäs bir has gögönümi ýokarda. Ustad Nasim köp ýaxşy. Soň indi geçen ýyllara garanda närekam büyüliň hasyly? Bu ýyl fazla Huda asly köp ýaxşy awalkylardan garaýan. Näme üçin ýaxşy boldy? Bu ýagyna kem boldy. Ýagyna kem bolan ýa maksat ýagydam azly köp aradan suw keldi, bir ýarym aradan sugardy, asly köp ýaxşy. Ha köp ýaxşy. Awalla bardyk aradan sugar almaýdy, asly kemidi. Her bir ýerde bir taqany illa 2 taqany idi. Bu ýyl 3 ta 4 ta illa 5 taqany bar, köp ýaxşy. Köp ýaxşy. Awa. Bazary närekam her ýyl mysal bir et ýöne karşylanganda şundan aýdyňy çykaryp bilýärsiňizmi? Biltir bolsa unça masrafyny töldüre almady. Biltir ki ýoguşly kem boldy. Baza hem bu ýyl köp şükür fazlykda ýaxşy. Tawakkal özüne Huda bazaryny bersin muny. Kança bolan menem Huda bazaryny bermesem bolmaýdy. Rahat etjeksin. Bereketi bolsun. Bereketi bolsun Huda bazaryny bersin. Ustad Nasim indi bize bir man şu ýerdäki gawlar görkezseň närekam näçe rakam gawun bar soň? Mana gawlar mana muny nima diýdiler? Gurmay diýdiler. Gurunyak. Awa, qara gurmay diýenler mana şu. Qara gurunyak. Awa, mana bu bolsa ýonki ala gurmay diýdiler mana. Ala gurunyak. Awa. Bu duwayam sepilen. Ha, dawayan sepilen Huda urulan, dawa urulan müşteriler. Gurçugy halan barmy? Gurçugy pilen ýok fazla Huda. Ana dawa urmasa topulady. Gurçugy hazır büyül çykan ýok. Ya hazır ya wagty gelen ýok gurçugy. Ya wagta gelen. Ha? Wagty bolan ama al çykan ýok. Ha, köp ýaxşy. Başga närekam gawlar bar gurungyaklar? Başga mana bu aknarnak diýilýär. Aknazy diýiyoruz bizler. Akna degem diýer, akna badam diýer. Awa, ana şundan bar. Inde närekam başga ýeriň gawlaryndan, mysal başga ulus ýa başga welaýatlardan näme farky bar bu Çäkmeniň? Çäkmeniň suw şirin. Ha, gawlar hem şirin diýip ýamak diýerler. Gawun hem şirin, suw şirin bolsa gawun hem şirin bolady eken. Ya indi suw hawa mantykalaryda hem şirin. Ya zemini fark etýärmi näme? Hawat fark etýärmi? Indi bu mantykada bolsa şükür köp. Şoýt awasyn fark etse, çünki salkyn bolady. Awa köp joyda awam taýrydy. Ha. Ustad Nasim köp ýaxşy. Soň bu ýerde bagaýrat bu palizden başga näme hasyl alýarsyň bu zeminden? Ekişgärlik başgadan barmy? Başga paxta bolmaly. Mana arasyna paxta taýlaýbys. Mana şunu bolsa paxta diýdiler mana şunu. Hawa. Mana şunu Paxta kiçik eken. Hawa kiçik hawa taýda taýlangan. O wagt taýlasa bolsa bir ýaram bosady bu. Ho. Bir ýaram bosady, sonra kurçuk köp topulady. Şoň üçin keşkiroq taýladyk-ki, asyly keşkiroq ýetsin diýip. Ho. Hawa. Ýaxşy. Başga soň bundan sonra pomadar o şalgam o ismalagym bundan bak ýekiladi ya. Ol kilen böyle ultra nimasy bolsa mana şu. Ha. Bundan bak asyl bolsa köp ýaxşy. Soň
Misal siz bazara satandan arqam ölçäp satýarsan ýaş rakam. Ya bizler çakışna rekşa ol barağız. Ha, rekşa bas. Hava rekşa bas ol barağız ana kançaky bolsa 5000 bölemi, 4000 bölemi, 6000 bölemi. Tilaydan o şerde köterene bir qaytağız. Köp ýaxşy. Indi bu zemine kança masraf etdiňiz misal şu şüýlede şu tarpy gawn üçin? Tarpy gawn üçin bir 2 lek qadam goýandyr. 2 lek. Hawa. İnşallah. Mardikar diýip, dawa diýip, Hawa. hoş pulu diýip, o diýip, bu diýip hammasy 2 lek qadam. Tohum gymmatmyň gawn tarpyň? Tarpyzyn bolsa alabız bizde 3200 kam 3000 nimasy kutusyna alabız. Gawn tohumysy özünden Sizler çygar. rakam bolýar? Sir Nima bolady? 500 gram bolady, yarım kilo. yarım kilo bolady. Uşa 3000 3,5 3000 200 kam 3000 ýaşy orta bolýar. Hawa. Gawndy çigitip bize özünden çygat elde tohumlydan alyp goýardyk. Köp ýaxşy. Ustat Nesim tarpyzyň gawnyň şirligini neden bilse bolýar? Şırlığı bolsana ýeseňiz bolýar dana, ýeseňiz belli bolýar, bolmasana turhundan bolsança belli bolmaýdy dana onu. Bazılar renginden tanıyor da gawnyň tarpy. Ay rangy köp bola aýtmaýdy. Rangy mesela mana akçy tarapdan geladi, rangida rang tomady lekin suwda maza bu onda ýok. Hawa. O gap anhyna aslan hem amma nesem şirin fazly huda. Hawa. Hiç bir kambut ýok. Anhyda töpri şirin, zamyny ýaşy zamyny bu. Suwy şirin. Şonuň üçin anhyna bir pomadyr hem tapawut ýetdi başga ýerden geldi. Tapa antoy pomidor dep ýörekde saýlap alýarlar. Saýlap aladylar. Gawnyga has tapawut ýetdi muňa. Dostlar mana hemmeňiz bilşigidänek namyda antoymyň her bir adam ýokarda. Az bolsun, saz bolsun diýer, şoňky şekilde antoyda lekin bir zatlar azyrak, amma şoňa ýaraşa keýpiyet hem şu derece bilinmän gawn tarpy biraz azyrak mawsumy az bolan üçin mantykaty bir belli bolan üçin biraz kemlik etýär. Ýöne lekin keýpiyeti munyň şirligi mana bu çakmen faýan ýa umumyň aýdanda 9 mantyka tarapyn gawn tarpy hasam şirin. Mana bu tarap Akçydan gelýär, bu adam aýt şekilde Döwletabat tarapdan gelýär. Olanka onça kan tagamy şirin da lekin bulanka hasam şirin. Mana sag boldylar Ustat Nesimhan, mana şular ýene bir mahnet edip bu diýhanyň özi ýeke bir özüne peýda däl. Bu galiberde bütün tördülü salyan toya bir hizmet bol. Bu başka yerde mene pulun bilen etip bolmuyor şu da. Şunu ýandamy Ustat? Bali, bali. Ha, mene bizler mantyka azar şunu kança pul diýen birek şunun misaly size şaýat bir näçe çömüldi biz mene kança pul berdiňem elimde getirip bilmiyoruz da ýok ýerinde ýokdur. Pulumda tapylmıyor o zat. Mana mantykaýa hoja godaw diýdiler, bu yerden suw çygady. Amma bu nesala bolmaýdy bu ýerde. Suw bo, suw buradan kete ziyat çygady, amma suw şör açça orada köp bola bolmaýdy. Köp ýaşy. Jogap beriň telefonuny adyt. Mana görýärsiňiz bu ýerde hyrmanam bar eken. Aslında men bunu ýan hyrmany şu wagtda çeken görünmýokdum ýagny gerçilik. Kim bolan üçin mana bu ýerde. Assalamu alaykum. Assalamu alaykum. Ýaşyňyz sağmy. Sağmy. Bakarım ýa-da goýmaň ýa. Hey diýen ýok, aramyzda. Ýaşy ağa. Lebey. Hoş gördük. Adyňy nämesin? Men Joraga. Joraga. Lebey. Köp ýaşy aýta obadan bolýarsyň? Mege mal çukurşlardan öňe. Köp ýaşy çukur kışlardan bolaňda bir de mana şu ýerde bir faaliýetden bir ýarym bir dostlara video görkezeli gawtar tarapdan dinletilere mana gaplarynda gördük. Ay ýaxşy. Agdar botar Ay eken. ýaxşy, hawa ýaxşy da. Joraga siz özüňiz aslında näme iş etdiňiz? Men 74 ýaş idim. O 56 ýylda men garipçilik, diýançylyk bilen bar. Diýhançylyk bilen Ha, Hudaý şükür. Köp ýaxşy. Ýani ömrüňiz diýhançylyk bilen Hawa geçdi. hawa ýaşymy ýeten. Indi närakym diýhançylyk ýylma-ýyl tapawut. Aýny Hudaý şükür bir türkide bir köp ýaxşy. Ýaxşymy? Ha, köp Men şuna aýran galym. Mana bu hyrmanyňda bereket namyda juda hyrmany keçdi. 6 ýylda men kiçker bolan ýok. Men Hudaý şükür gara Hudaý berdi. Köp ýaxşy boldy men. Köp ýaralan ýaxşy, ikinem ýaxşy Hudaý şükür köp nerdim aýat ýaxşy boldy. Aýandy mundan köp bolar inşallah. İnşallah şu rakam närakam ýylyň huşuk sağlygyndan indi şu 64 ýylyň içinde bir näme tejribeňiz bar? Mysal üçin ýylyň bolup bolmaýşy adamlaryň ykdysadyna närakam täsir etýär? Ýaxşy mana gerek bir abad, arzançylyk. Ondan bir olar ýan kynçylyk bolan ýok. Ýok, ay bolan ýok, ýok. Kadim wagty bilen köp halak boldyk bilen. Ha. Kynçylyk. Qaysi ýyllar iň bir ýaman ýylyňyz boldy siziň mysal üçin bir ýokşuk sağlyk gelip bir kynçylyk bolan. Ýadyňyzdan çykmajak ýyl barmy? Aýany opera mana bile şu zat tap bilen köp bir oglum öldü şonda soğulum. Qaysi ýyllar bolýar? Hey şu
Bilmedim dengeli. Dişiyor mu? Dengeli dişil bolam da indi menem eşçe sana pinja diyorlar da. Oo, bilmedim ben. Sana pinja bolan da aynen bundan bir 154 yıl öň bol 55 yıl. Kanserba, Sedalı kanserba mabat verecek değil. Sonunda siyasalda bir gittik. Sonunda soğuğuna gene oğlum ben. Ana. Gel Huda rahmet etsin. Allah çok. Hop dostlar, mana joran kısasam eşdiniz. Bular şuncha yılın davamında festivalın kıyınçılıklarını görüp bu yıl namı Huda. Ha, Huda şükür çok Yıl yaxşı. yaxşı gelip de Ha? arpa buğday. Ha, Arpa o- men bu Arpa bul arpa. Ha, köp yaxşı. Indi kança arpa çıktı bu yıl? Böyle hala alanmadı bir 220 çıkandı mı şuradan Hala devam var mı? Ha, Survatı tamam. yok bana bu onu aldım. Ha. Bana buradan topurlu bana bu topurlu diyor bana soğurdum bunu arpasını alayla diyorsun. Köp yaxşı. Ha. Neçe tır tohum nadir? Şimdi bayla biliyordum bile yok ben Ha. bakışın adam. 55 tira. Ha, 55 tirden kança tır vardır fikir ediyorsun. Vallahi yaxshi biladi. Ha o kaptaki kadir biliyor onu. Pul bahadıra kudratı. Ha. Biradan birine eski serana çıktığını görüyorsun. Dedi. Nasrana bir cami diyene koyun. Kanca çıksa. Allah. Ay şöyle köpeği bular. Çok yaxşı. Jora köpden köp sağ bolun mana gepleşdik malumatınızdan. Indi siz nähilek bir şunça ömrüň içinde nämen tejribe etdiňiz misal üçin şu hesapdan bir ýaşlara, mana oglanlara bir nesihat şekilde bir Oğlanlar bana şu mektep okuysa malum olsa kişiler bana bile ömrümü öttü 74 yaşıydı Huda şükür edene ayladım mı yok bana garipçilik bile öttü ömrümü. tapanmaz Hava. bedenenmez yeten yok. Yok tokunun içine yok. Neler? Oğlanlar aytıyordu. Mektep okuyla ben okuyorum Huda şükür aksıkla okuyorum mektebim okuyor molla da okuyor. Huda şükür ana Köp yaxşı. İnşallah dostlar mana jora aňa şekillek oku iň behterin ýoly şunuň. hava. Gara hyzmat hiç wagtam Yok. Nemäňe goýmuyor. Bir ýarsaryňy da goýmuyor eken men joraga şunça ýyldan beri hyzmat etip durlekin bularyň hem hyzmaty bejay mana şu hyzmaty başgalar häzirki ýaşlar etmiyorum şuna. Etmiyordur. Bu tejribeti hem häzirkiler bunu ýani işlerden ýüzüriyor hemmese. Katkıyor da. İnşallah yıllarımız bolup hemişe diýhallarymyz ýüzü güler ýüz bolsun mana şular ýanak bir bereketli adamlar bilen birlikde hemmemizi dudunda ýemek içmek nesip etsin. Teşekkür joraga gepleşiňizden. Buna sen bile kalın. Buna yine gelersin. Ha, bana bu bile kal ya babam gelecek koyuyor şaya gelir. Ha. Dostlar mana indi Bahar mana Ustad Netimhan bilen gepleşdik gördük inşallah munyň bir tagamdan bilsek ýaman bolmaýar. Ustad Netiminden näre kim gawunutsak ýaşy bilen. Hemaş gurgaylardan bir taňyzyň gana. İnşallah bir şeyinde. Hani bir şey mi şahit? Ay bula bilmedim de. Hamba tabii. Biştimi ka. Men de onyan taleyim yok lekin. Näme pokulet görýärler şuna? Ha, bu tarpuzda belli bo'ladi bunda, belli bo'lmaydi. Ko'kilatishi bo'lsa rangi aylanadi bunda. Tarpuz bor u yerda. Ha. Onda şunu uzartmy. Ya şunu o'zing qani tavakkal o'zi bishandiray. Bunda bir kam tolay emas deysiz. Awwalin bar paleden gawuny iýip otursun. Bir näçe ýyldan beri ýadyma çyn ýok. Bir wagtla kiçik bile gawun tarpyzy ogurlaýardyk paleden. Şüphe bese o rakam ogurlyk eder, idapa gawun tarpydam ýok, gawun palydam ýok. Üstünde de merkatynda 4-5 tane kepbeti bar. O pilalar bu sana ogurlyk edip ýeten mazatan başga rakam bolýar. Mana şunu alsaňyz-a boljak eken şunu. Şunu görüňiz. Yarıltyr da şunu. Yarıltyrday tolayda bishandir inşallah. Ya bismillah mana üzdürenem ýok agul. Bu palada oğla gayryklyk göreňiz ama bu. O pilla bu tane kim biýaratyň soğurlanyň gamynda da zaten ölük üstün gaýy bolup gitsin diýip ýer görmen diýip ýüren. Indi bir kysana aýtyp berende näsege. Bir wagtda bir hemsaýlamyda bir neme batdy. Tarpyl gawun boldy, palid boldy, şurakam bir saýy boldy. Indi bir şaýat bundan bir 20 ýyl awal. Awa. Ýok, 25 ýyl awaldyr. Soň şunu ödün göz gulak bolaglar gelip ogurlamadan parçalamadan kabul etdik soň. Ödüm ýanak bir kysana aşnalamam kygyrdyň-da ýi bilen mi diýdik. Ýep döküp üzüp bir etwa eden ekenik. Hiç ýardymdan çykan ýok. Aslında köp bolsa bu da ogurlyk etseň hem alsaň hem bildirmer. Bildirmer awa, köp bolsa bildirmer. Awa şüphe de sadagat bolan buna. Suwa taşlak gaýsak bolýar şuna. Ya müşkül ýok. Maýda mana indi tarpynyň ýanyna geldik inşallah tarpylaram. Makuljak tarpy tap bir noşjan etsek gaýdyny ödjäňe bilen ýok bu ýerde mana hemmete 40 günlük tarpy eken. Aha, maşyň tykyldy ismeň gulama ýakdy şol.
Sat bir etmen fikir etken şol beşendir şonu ýaşyryndyram diýip. Ustat Nasim, Davay. mana şuňa sesem gulagma ýakdy meniň. Hay, beşendir inşallah. Günde kam talaya dersiz. Ýa, şuň sesinde näme rakam ses etse tarpyz bildirýär. Ana şu rakam ise beşendi yana. Soňul başga rakam ses etse näme rakam bolar? Başka rakam ise bize ham mana bu sesi bize ona akşamas mana. Bu ham bak. Saýy boldy. Mana bular inşallah keten plak görürsem medenam. Başka nira indi kep şu tarapdan. Tamam, kep. Mayda kep baka gidelim garay. Su bolsa da başka rakam da Ay, bolýar. sabretana. Suda. Tutatma götürgen bol kisin men tarpyz götüren. Mayda kep baka gidelim onda. Mana mayda inşallah mana dostlar keppede bir noşcan edelim ondan soň galan kemnam ödleňiz bilýärsiňiz da soň gelip ýýärsiňiz diledi ýýärsiňiz. Ustad Nadim teşekkür mana ýaxşy çeker etdikden ýanak tekliplerini geçirersiň demek. Kaşitine nam teklif var. Awa. Vay ay. Dostlar mana görýärsiňiz häzir mana keppaň içinde Ustad Nadim han bilen inşallah mana bilen paýladynyň gawyny bil görers. Şu bilen başga bir zat ýadyma düşýär. 30 ýyl awalky hatyrlaň ýadyňa düşýär-de şu. O wagtlar tarpyz gawnam kendi paýladym, kendi men ýanak bir pul alınıp ýa da alınan ýoksa paýlady gelsen algydy bilen özüňki, iýi bilen özüňki bolýar. Ondan soň bir paýlady batda bir nan eltip berdiň, hulas göter bilen tarpyzyň özüňki bolýar. Gawn bolsun, terre bolsun, näme bolsa. Endi bu sany kim näme bilen men ýanak düzgünler galdy. Aýlany gitdi diň. Aýlany gitdi o pul alsaňam dogry düzgün zat beren ýok. Umyt etýän ýene dem ýyllarymyz şo ýyllar aýlanyp bir bereketli, bir hasylly ýyllar bolsun diýýäs. İnşallah. Ustad Nadim han sen teşekkür menam ýaxşy bir şekilde Selam keldi, hoş hamkarlyk geldiniz. etdiňiz, mana görkezdiňiz. İnşallah faaliýetiňiz her kança bereketli, hasylly bolsun. Amin. İnşallah bazaryňyz da ýaxşy bolsun. Onda bu sany bir duýdun dat gördük şunu. Ha. Ustad Nadim han tarpy soýulmaň awal. Tarpy singan talayız. Bismillah. Bir wagtda bu tarpy biz soýup ip beremiz ýokdy. Onu parka ýere urup, ýaryp, ýenjip Kopyla basana köpçüde sebil galan. Odan ýerdem görmesin dip mana suw çykyp gatdy. Sebil galan daýmasyndan üstsäň bu da başga rakam bolýar. Bazardan alan ýanak bolanýar onuň. han hoýuny biz näse biz ýaşy näse bolady ýa. Ança bolsan zamyny ýaşy, suw şirin. Mana öde ol bıçak sokmadan öňünde ýarlyp suw atylyp gidip otdy. Ustad bul bişenmiş olundy mükemmel. Ya bir hafta wagty başyna. Ha, ýene-dem diň. Hafta wagty bu haftadan inşallah ýaşy murad etip bişadi bu. Ýese diýesiz keladi. Köp ýaxşy. Hawa. Mana dostlar görýärsiňiz, inşallah bir hepde onun günden bahar mana eger rikşa bilen motor bilen böwre geldikde inşallah mana Ustad Nadim han hyzmatyňyzda. Gerçi bular bazarda alyp bararlar. Mana ýurdun önümi diýip halkyň guýsanjy diýip şonuň şekillek öz diýhallamyda, öz hyzmatkarlamyda bir himayet etdiňiz bolýar. Mana şu da alyp masraf etseňiz üýdäkileriňiz bilen çağalaryňyz bilen ýeteňiz. Ana şu bilen näme diýen bir nuşaba mut bolan bir janyňa bir zäher tatyn alýar hemmämiz. Mana şulan döwde bahasy bazarda gaýrat etse bir 30-40 ugana tamam bolar. Lekin biller näme etýär? 70-80 100 ugana Red Bull alaköde alyp bitýär. O meydanam rasy etýär. Meyde resuwa, özüň resuwa. Döküm giden daň mana. İnşallah bereketli bolsun. Ustad Nadim han inşallah mana bir suw yaman kän eken munuň. Onça tarpy soýman, ha basa ökdedem de men. Ha golay rahmet gaýpyla şunu taýlaryna. O mana taýda bu. Mana Ustad Nadim hanyň paýladynda mana otet gaýpyla Habibi Yemişanam tanıyansanız tanılan çera gerçi yine hem bir var bular tanıştırdım gaýpyla Habibi diýen toy şäherniň Hançarbag benderinde dükany bar. Köplençdilen toýlaryňyzda bir ýewiň bir ýadyndan çykmaja hatyrlar üçin ýaxşy kempler mana şu wagtça Türkmenistana gerek, Özbekistana gerek gaýsy dizaynda diýseňiz bular toýlaryňyzda bir şol bir hoş günüňizde hemişe bir ýadgarlyk galmaty üçin ulyňyzyň bedegi bolýan bir kempleri alyp barýarlar. We ýene ýany bilen mana täzelikden bäri polişli şekilde bir dowamdar galar ýa-da video ýadygary üçin hem bular alan toýlaryňyzda her wagt kemp gerek, zurup kiraýy gerek, kamera gerek. We başga şoňa medeş toýuňyzda gerek zerwat zat bolsa mana gaýpyla Habibi hemişe hyzmatyňyzda inşallah şu Hançarbag benderiň ödüne barsaň şo ýerde dükany bar, Kublaýyzda
Mana teşekkür. Bugün hem bir de hemkarlık ettiler kamera başında. Sağ ol Gaybıllacan, teşekkür hemkarlığınızdan. İnşallah mana tarpıda noşcan etsek ya dolugam çıkar. Dostlar, juda hemşerin bu yankı ustad ne diyeyim şekillek yerem taada, suvam şirin, havatam bir taada. Köpden köp sağ olun hem bilen inşallah yaxşı günler, yaxşı vaxtlar ardı geçiyoruz. İnşallah bizden gepleşimizi ilan bulsanız like, share etmeni hem yattan çıkarmang.